Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň 2020-nji ýylyň 25-nji sentýabryna geçiriljek 3-nji mejlisinde Türkmenistanyň konstitusiýasyna nowatda gyzek üýt götmeleri we goşmaçylary girizmek gödeňinde tutulýar. Täze üýt götmeleri ýurdun parlamentini 2 palataly ulgama geçirmegi maksat edinýär. Bu teklifi prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň 2019-njy ýylyň 25-nji sentýabryna geçirilen mejlisinde teklif etdi. Fevral aýynda medeniýetde çap edilen täze konstitusiýon kanunyň taslamasyna görä gödeňinde tutulýan üýt götmeler we goşmaçylar 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girer. Kanun taslamasy ilki häzir ýurtda hereket edýän Halk Maslahatynyň agzalarynyň garamagyna hödürlenýär. Täze üýt götmelere görä ýurdun parlamenti milli geňeş adlandyrylýar we ol 2 palatadan Halk Maslahatynyň we mejlisden ibarat bolar. Täze Halk Maslahatynyň agzalygyna her vilayetden we vilayet hukukly şäherden ýagny Aşgabatdan 8 wekil saýlanýar. Ýene 8 agza prezident tarapyndan bellenilýär. Prezident öz belleýän adamlarynyň ygtyýarlyklaryny möhletiniň öň ýatyrmagy hukukludur. Jemi 56 agzalyk Halk Maslahatynyň düzümine 30 ýaşy dolan ýokary bilimli we soňky 10 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty saýlanyp ýa-da bellenip bilinir. Milli geňeş adlandyrylýan täze parlamentde Halk Maslahaty ýokary palata mejlis aşaky palatadyr. 125 deputatdan ibarat mejlise deputatlygy 25 ýaşy dolan we soňky 10 ýyl bäri Türkmenistanyň hemişelik ýaşaýan raýat saýlanyp bilinir. Türkmenistanyň milli geňeşi jemi 181 agzadan ibarat bolar. Olaryň ygtyýarlyk möhleti 5 ýyldyr. Täze kanun taslamasyny Türkmenistanyň milli geňeşi ýagny parlament kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr diýilýär. Täze kanun taslamasyna görä prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, täze prezident saýlanylýança onuň ygtyýarlyklary Halk Maslahatynyň başlygyna geçýär. Täze dörediljek Halk Maslahatynyň başlygyny ýokary palatanyň özü saýlaýar. Şeýlede ýurdun eks-prezidenti gönüden göni Halk Maslahatynyň ömürlük agzasy bolup bilýär. Türkmenistanyň kanunlary mejlis tarapyndan kabul edilýär. Soňra mejlis kabul edilen kanunlaryny Halk Maslahatynyň garamagyna hödürleýär. Halk Maslahatynyň makullan kanunlary prezidente gol çekmek üçin berilýär. Finçler Türkmenistanyň kanunyň hökmranlygynyň ýokdugyny, kabul edilýän kanunlaryň diňe kagydy düzüne galýanyny aýdýarlar. Kanun taslamasyna görä Türkmenistanyň hereket edýän häzirki Halk Maslahaty 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan öz işini besedýär.
2008-nji ýylyň 26 sentýabryna öňkü halk maslahaty ýatyryldy. Aradan 10 ýyla golay wagt geçenden soň 2017-nji ýylyň 9-njy oktýabryna halk maslahaty täzeden dikeldildi. 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýene-de güýjüni ýitirjek halk maslahaty öz ýoluny parlamentiň ýokary palatasy hökmünde dowam eder. ýylyň 25 sentýabryna Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon topar döredildi. 2019-njy ýylyň 4-nji oktýabryna 4-nji dekabryna we 2020-nji ýylyň 29-njy ýanwaryna konstitusiýon topary ýygynak geçirdi. 24-nji fevralda konstitusiýon üýtgetmeler we goşmaçylar boýunça kanun taslamasy metbuatda çap edildi. 19-njy awgustda konstitusiýon topary ýene bir mejlis geçirip işini tamamlady. Bu halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine gatnaşyjy wekiller bilen bu kanun taslamasyny ara alyp maslahatlaşmaly edildi. Konstitusiýon topary häzir halk maslahatynyň başlygy şolsany ýurdun prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýol başlyk etdi. Mejlisiň başlygy Gülşat Mämmedowa oňa urunmasarlyk etdi. Mundan öňür 1999-njy ýylyň 29-njy dekabryna 2005-nji ýylyň 25-nji oktýabryna 2006-njy ýylyň 26-njy dekabryna 2008-nji ýylyň 28-nji sentýabryna we 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabryna Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girizildi. Galibertede 1999-njy ýylyň 29-njy dekabryna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň tekstine düýediş girizmek boýunça hemde 1995-njy ýylyň 27-nji dekabryna Türkmenistanyň beýtaraplygy hakyna 2003-njy ýylyň 15-nji awgustynda Türkmenistanyň halk maslahaty hakyna konstitusiýon kanunlar kabul edildi. 1992-nji ýylyň 18-nji maýyna kabul edilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň tekstine käbir sözleri 1999-njy ýylda düýediş girizildi. Olardan käbirleri şulardyr: grajdan, raýat, territoriýa, çäk, norma, kady, akt, nama, turizm, syýahatçylyk, sosial jemgyýetçilik, sistema, ulgum, kommersiýa, täzirçilik, mitingler we demonstrasiýalar, ýygnanşyklar we ýörüýüşler, moral, ahlak, programma, maksatnama, rekomendasiýa, teklipnama. 2006-njy ýylyň 26-njy dekabryna Türkmenistanyň konstitusiýasyna başga-da bir näçe üýtgetmeler bilen bir hatarda şol wagtky konstitusiýanyň 60-njy maddasy şeýle beýan edildi. Eger Türkmenistanyň prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onu prezident taýlanýança Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň çözgüde esasyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetiriji wezipesine berilýär. Şu ýagdaýda prezidentiň taýlawlary onuň ygtyýarlarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirjä geçen gününden başlap 60 günden giýje goýman geçirilmelidir. Fiýinçiler Türkmenistanyň konstitusiýasyna täze girizilýän üýtgetmeleri häkimiýetiň miras galdyrylmak synanşygy hökmüne baha berýärler.